Студенты и преподаватели Балканабадского филиала Международного университета нефти и газа имени Якшигильды Какаева провели практическое занятие на месторождении Готурдепе, расположенном в Балканском вилаяте между площадями Челекен и Барсагельмес. Цель поездки – укрепление теоретических знаний в реальных производственных условиях. Biz Yakşehirli Kakayf adına Halkara Neft Gaz Üniversitesi Balkanabad bölümünün bagtyar talipleri bilen bilelikde Türkmen Neft Döwlet Konserniň neft gaz düýpli awatlaş trestiniň Goturdepe guýular düýpli awatlaş toparyny bu mihmançylykda, ýagny göçme tapagyna geldik. Bu ýerde alınıp berilen işler dogrusynda jekmejek gyzyklanyp, özümizin hünärimizi hasem tejribeňiz bilen artdyrdyk. Göçme okuw sapagyny dowam edýär. Temamyda ma'lum bolşýaly Türkmen halkynyň milli lider Gahraman Arkadaýymyň şeýlekem hormat prezidenti Arkadaýly Gahraman Serdarynyň başçylygynda milli iqtisadiýetimiziň büniýat doktorun biri hataplanyan neft gaz toplumunda ulu işler amala aşırılıyor. Nefti ve gazı täze yatakların oylap taplakta, täze inovasyon teknologiyalar bilen üpçün edilip, neftçi raýatlarymyzy hasy köpeldim, nefti ve gazın iňmir täze meselelerini gazyp almakda ulu işler amala aşırılıyor. Biz hem ödedegimizde neftçi ýaşlar bolup, watanymyzyň geljek hataplanyan ýaşlar bolup, döwletimizi hasy mundan meýlekde ötürmäge öz goşandymyzy goşart diýip şu ajaýyp fursatda tüýsürekden ynanýarys. Bize şeýle ajaýyp durmuşda, bagtyar durmuşda hem okumagymyz üçin hem işlemegimiz üçin ulu mümkinçilikler döretip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadaýymyza, şeýlekem hormatly prezidentimiz Arkadaýly Gahraman Serdarymiza köp sag bolsun aýdýar. Goý Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Mehriban Arkadaýymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadaýly Gahraman Serdarymyzyň elmedama janlary sag, ömürleri uzak, il-ýurt bähwetli umum adamzat ähmiýeti, biz ýaşlar ähmiýetli, ähli tutýan tutumly işleri hemişe rowaş etsin. В ходе выезда будущие специалисты изучили процесс ремонта на скважине номер 1425, где задействована современная подъемная установка из Китайской Народной Республики, а также технологии сбора и герметизированной транспортировки сырья на нефтесборном пункте, исключающие потери продукции. Также работу нефтяной скважины 415, эксплуатируемой газлитным методом с суточным дебитом 38 тонн. Такая практика способствует формированию профессиональных навыков и быстрой адаптации молодежи к трудовому коллективу. Эффективное освоение месторождений западного региона, включая бурение новых скважин и модернизацию инфраструктуры, позволяет не только обеспечить внутренние нужды Туркменистана, но и стабильно наращивать экспортный потенциал страны на мировом энергетическом рынке. Региональное использование природных богатств остается ключевым фактором устойчивого экономического роста и процветания государства. Ine bu göçme sapagyň esasy maksady taliplerin ders boýunça alan bilimlerini, önümçülük şertlerini kämilleşdirmek, hünär endiklerini kemale getirmek, rahmet köpçüligine uýgurlaşmak, hünär saýlawynyň dogrulygyny tasdiklamak, tejribeliň talaba berýän artykmaçlygydyr. Günwatar sevçinine neft gaz kärlerini nefti, TV we uğurdaş gazlary, gaz kondensatlary çykarmagy, gözle we barlyk ulanyş guýlaryny burowlamagy, ýalňyz çygmalyny turga geçirjiler arkaly iýbermegi, degişli deshalary gurmagy, guýlarda düýpli hemde ýerat awatlaýyş işleri ýokary rahmet görkezjiler bilen durmuşa geçirilýär. Ma'lum bolşýaly TV uglawadorat serişlerini köp meçlerde çykarmak, ýurdumyzyň içerki derwurluklaryny üçinetmek bilen bir hatarda döwletimiziň energiýa serişlerini dünýä bazarlaryna eksport etmek babatda kuwatlyklaryny ýokary derejäge çykarýar. Milli iqtisadiýetimiziň daýanç tutullarının biri bolan neft gaz senatyny ösdürmek döwlet siýasatynyň ileri tutýan uğurlarynyň hataryna durýar. Ýurdumyzyň uglawadorat serişlerini netijeli özleşdirmek, ýeratdy baýlyklary rejil peýdalanmak, şeýle-de daşary ýurtly sarf edijilere diversifikasiýa ýoly bilen iýermek boýunça alınıp barylýan giň gerimli işler puwdagyň durnukly ötüşini üçin edýär. Bu uğurda kazanılan her bir rahmet ýeňşi, ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň barha artmagynyň aýdyň suwutnamasy, ýaşlaryň işine ussat hünärmenler bolup ýetişmekleri üçin ähli mümkinçilikler döretip berýän milli liderimiz Gahraman Arkadaýymyz, hormatly prezidentimiz Arkadaýly Gahraman Serdarymiň janlary sag, bilent başlary aman bolsun. Il-ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, alyp barýan işleri ilmi dama rowaşlyklara beslensin.